Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäheriniň bazarlaryndaky we dukanlaryndaky söwda tekçelerinde yaramlyk möhleti geçen azyk önümleriniň ençeme görnüşi peýda boldy. Aljylar häkimetleriň bu ýagdaýlaryň öňüni almaýandygyndan şikayet edýärler. Kenar bazarına yaramlılık möhleti geçen önümlerin arasında süýjü kökü, konserve önümleri, tasarı yurtların dondurlan bağlı önümleri var. Buların aglabasy tasarı yurtlardan import edilen önümlerdir. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 30-njy ýanwarda gurrun berdi. Käbir azyk önümleriniň şol sanda balygyň, garohyň, mekkejeginiň, mayoneziň we daşary ýurtda öndürilen mal etiniň we hindi tovugynyň daşynda yaramlyk möhletiniň 2020-nji ýylda gutarandygy görkezilýär. Aljylaryň ençemesi telekeçileriň bu önümleri açaçan satýandygyny, bazar resmiýetleriniň ilatyň saglygyna ýiti how pawandyryp biljek bu ýagdaýlara garşy hiç hili çäre görmeýändigini aýdýar. Resmiler bu ýagdaýlardan habarly bolup bulary görmezlige salýarlar. Sebäbi olar telekeçiler bilen özara bähwitli ılalaşýarlar. Telekeçiler para ýa-da azyk önümleri bilen olaryň agzyny ýumdurýarlar diýip ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Telekeçileriň ençemesi bolsa bu azyk önümleriniň aglabasynyň daşary ýurtlardan import edilen haritlardygyny belläp, olar zewile taşlansa özleriniň uly maddi ziýan çekjekdigini aýdýar. Söwdanyň pesligi zerarly harytlary öz wagtynda satyp geçişmeýär. Daşary döwletlerde öndürilen azyk önümleriniň aglabasynyň yaramlylyk möhleti gutaran bolsa-da olaryň hili gowy bolýar. Dip Türkmenbaşyly bir telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Galy bersede telekeçiler Türkmenistanda öndürilen azyk önümleriniň aglabasynyň yaramlyk möhletiniň gutarandygyny, ýöne muňa garamazdan bazarlarda olaryň hem satuwynyň dowam edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda öndürilen et, süt, gatyk, şöhlet ýaly önümleriniň möhleti geçen badyna ýürite gural getirip, hamana onuň yaramlyk möhleti gutarmadyk ýaly olaryň daşynda täze sene ýerleşdirýärler. Muny telekeçiler bilen bazar resmiýetlerinden başga adam bilmeýär diýip telekeçi sözüne goşdy. Azatlyk baýdylanlar barada degişli döwlet gulluklaryndan ýerli söwda edarasinden şeýlede agdalýan bazaryň administrasiýasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bellesek Türkmenistanyň köp söwdany okudunda yaramlyk möhleti geçen azyk önümleriniň satylýandygy, köp aljynyň bu barada öýlerine gelende bilip galýandygy barada Adatlyň habarçylary soňky ýyllarda ençeme gezek maglumat berdiler.